Biz Kuranyň başy Alla sygynma bilen, sygynmaklyk bilen başlapdyr. We Kuranyň soňy-da Alla sygynmaklyk bilen tökenipdir. Şu arada hiç zat ýok, ýagny awwalda, ahyrda kime sygynmaly? Ýeke bir Alla sygynmaly. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Gewniňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň, daýanjyň Diňe şo bir Allaha bolmaly. Alladan gaýry sygynmak dogry däl. Ýa Behawetdin ata, ýa Halet nebi, ýa Garahun kaka, ýa falany ýetişeweri, şi olakam bir günäkärçilik. O näme diýip, o bizden habary ýok. Behawetdin ata şu wagt adamy? Halet nebi meger şda adamy? Garahun kaka diýýäniň şda adamy? Falan şehit diýýän şda? Ola ho jenneti görüp ýatyrlar. Imanly geçende bolsa. Ha? Pygamberler keset derset imanly geçipdir. Ondan bärde biziň weli diýen tanylýan adamlar bizden habary ýok olaň. Olar beýlede, o tada bu tada däl olar. Ýa inäle kem gabrystanyň başyna barylýar. Ýa falany sen maňa doga edeweri. Bir zat bolsa öli ýaly hantama diýýär. Öli senden hantama. O doga gödeşmedi. Men aýdamam ony pygamberimiz aýdypdyr. Fe innel meýite kel garik. Ölen adam gark bolan adam ýalak diýipdir. Ýentadiru da'watan. Oňa gödeşme diýdi. Näme gödeş? Telhaku min abin. Atasyndan, ew omin ýa enesinden, ew ahin ýa doganyndan doga gödeşme diýdi. Sadaka gödeşme diýdi ýa. Ohm sen baryp oňa maňa doga et diýmeklik, oň özi bir ulakam muhtaç. Onsoň Kuranyň başy, soňy näme bilen başlapdyr? Allaha sygynmaklyk bilen başlapdyr. Pes awwal-ahyr diňe bir Allaha sygynmaly. Hä, nahaýatan wada ara wesile etjekmiň? Wesile etjek bolsaň, ýa Allah men saňa iman getirdim. Imanyň wesile etmeli. Ondan soňra amalyň wesile etmeli. Iki rekat nefil namaz oky. Sadaka ber, bir ýetime kömekleş, bir dul zenana kömekleş, bir öýlenjek ýigide kömekleş, otur-da salawat iber, otur-da Kuran oky, soram doga et, Ýa Allah, men şul işi senden şirim etdim. Ýa Allah, men şul işim ara salyp senden dileýän, meň falan hajatymy bitir. Şu Allahdan dileýäň, arada bir zat wesile etýärsiň. Ýa bir-biriňe doga etdirýärsiň, munda-da bir irat ýok. Ol nahaýatdan Henefi mezhepde öňki jelsede aýtdyk näme boldy? Ýa Allah, öwlüýalaryň hormatyna, şehitleriň hormatyna, pygamberleriň hormatyna meň dogamy kabul edeweri. Şuňa diýerler wesile etmeklik. Emma ýa falany meň dadyma ýetişeweri hiç bir ehli sünnet wel jemaat Henefi mezhepdäki külen dört mezhepde Şi aýet sepen sure Maide Allah Taala webtagu ileyhil wesile diýipdir-da. Meni Alla ýakynlajagyň wesile talap ediň. Hiç bir mufessir şony webtagu ileyhil wesiläni Alladan gaýry çagyrmaly diýip terjime etmäpdir. Şu wagt çenli. Ýok zat şo. O bärdäkiler muny nirden aýtýar? Hiç ýerden ýagşy öz jübsünden aýtýar şony. Ýok zat şo arada. Bir ýerden getirsinler şuny. Üçekmehinde bile Wehhabi bolma. Wehhabiň gurysyn sen, Hanefi mezhebiň gurduňy. Ymam Azamyň öz akydasyny aýdyp bereýin. Reddül Muhtarda gelýär, Faslun fil beý', faslun fit tawassul minallahi subhanahu wa ta'ala. La ýenbagi li ahadin, hiç kime ejaza ýok diýipdir. Ey yed'u Allaha illa bihi. Ki Allah sygynsyn, meger şu Allahnyň özi bilen sygynmaly. Näme? Ey bi zatihi we esmaihi we sifatihi. Allahnyň owadan-owadan atlary bar. Allahnyň zatyna öz özi bilen sygynmaly. Ve zalike mimma ustefide min kawli Teala Imam Azam akydany nirden çykarypdyr bi? Wehhabiň akydasymy? Ýok. Allah muny diýip Kurandan diýip Kurandan düşülýän zat bu diýýär. Allahyň özi Kuranda aýdypdyr. Welillahil esmaul husna Allah üçin owadan owadan atlar bar. Fed'uhu biha Allah üçin owadan atlar bilen çagyryň. Ya Allahullezî la ilahe illa hu ente er-Rahmanur-Rahim doga et. Ýa Melikul Kuddusus Selamul Mu'minul Muheýminul Azizul Jebbarul Mutekebbir Ýa Halikul Bariul Musawwir Ýa Gaffar Ýa Wajid Ýa Hamid Allaň owadan owadan atlaryny aýdyp aýdyp Ýa Alla men seň atlaňa sygynýan. Ýa Alla şu atlaňa men tewessül etýän. Ýa Alla men falan dogamy kabul et. Alla diňe bir Hudaýa sygynmaly musulman dogan.